Essalawmaleýkim Türkmenistanlylar! Essalawmaleýkim dünýä türkmenleri! Men Hydyrow Kakamyrat Türkmenistanyň halkyň ogly. Eziz adamlar Türkmenistanlylar! Men gijesine şu Watan programmasyny seretmeýän sebäbi Watan programmasyny seretdiň şu gije gije ýokda ýatyp bilmeýäň gaharyň gelende. Indi irden çaý içip şo bir nahar iýmäýin diýip şo Watan programmany seredýäň sebäbi diýetaň saklajak bolsaň Hökmän şu Watan programmany seretmeli. Ýöne şu günki şu günki diýipdirin, düýnki Watan programmany aňaryn bärine getirdi. Bu nähili hilegärçilik, Kaşşeýiň. Kaşşeý diýibem bilip dursuňyz o bikanun prezident. Düýn çykyp Watan programmasyna bütin musulman ilini Oraza baýram bilen gutlaýar. Aý gizlin buýrugy bilen musulmanlary metjide barmagyna Türkmenistanyň içinde zapret goýupdyr. Näme diýen bu zat? Haçana çenli biz şu hilegärçiligiň çydamaly? Haçana çenli? Şu halk bar ya halky bilen oýnap otyr. Indi bar ya bunuň müň eden işlerini. Aşgabatda biz çykyş eden soň Aşgabadyň halkyny paýoklaryny öýüne getiren ýaly edipdir da. A welaýatlarda şu gytçylyk, bu näme şu ýerde bir birini tire parazçylyk etjek bolýamy şu ýerde, şu taýda. Ot saljak bolýamy aralarynda. Şoňa barýar şu. Şu kürsüde oturmak üçin bar-a, başga döwletleriň ýok ýolbaşçylaryna olaryň talaplaryny kanagatlandyrýar. Hemmesiniň. Ýöne türkmen halkyň türkmen halkyň şo kanagatlandyranda türkmen halkyň hakyny iýip otur, iýip oturyby. Türkmen halkyň haky bozulýar şu taýda. Biz nä şu taýda Türkmenistanda o taýda bir jansyz adamlam o taýda bir näme biz bilen näme etjegini edip bolarmyka? Haçana çenli biz şo zatlara çydarys? Ine serediň Amerikaň Daşary işler ministri gossekretar diýe Türkmenistanda alternatiw gulluk Swidetele Ýegowalar üçin gurar diýe. Görýäňizmi? Şo zada-da gider şu Kaşşeý. Şu tohumyny oturtjak bolup şu köküside. Näme üçin? Ä, şo ýagdada bütin musulman ilimiz basyp otyr. Türkmenistan, 90 prosent Türkmenistanda musulmanlar. Näme üçin musulmanlar öz ýolbaşçysyndan azap çekip otyr? Biziň alyp ýatan Türkmenistanda musulmanlar radikalny musulman däl-ä, şu dindar bolup gider ýaly. Ýöne bir öz azat baryp metjide baryp bäş wagt namaz etmäge näme üçin şo zatlary ýol kesip otyrlar bular? Metjidiň imamlary, MHM-iň işgärleri, KNB-iň MHM-iň işgärleri ol satyp otyrlar. Bir siz imamlary gördüňizmi sakgally bir normalny imamdy. Hemmesi biçilen ýaly, bagyşlaň şo zatlary aýdanym üçin. Ine serediň, men öňdenem bäri aýdyp gelýän şu Raşid Meredow Türkmenistanyň, türkmen halkyň duşmany diýip. Türkmen diýip aýdyp bolana oňa. Sebäbi eje tarapyna geçipmika diýen. Ejesini ýa garry eje taraplaryna. Serediň, şeýle bir ýigrenenipdir-de. Birinji režim Nyýazowyň döwründe muň Nyýazowyň döwründe bu gurnaýjy bolup otyrdy. Bu Berdimuhamediň Gurbangulyň şoňa her hili kömek edip gurnaýjy bolup otyr. Häzir indi ogluny alyp barýar. Ogluny, serediň ary, nähili baştutan bolup bilýär, ýesi halkyň arasynda abraýy bolmasa. Halkyň arasynda abraý ýok şu adamlarda. Indi bular başgaça edýärler. Özbegistanyň prezidenti bilen duşupdyrlar, gürrüňleşip, häzir Gazagystanyň bilen, öň Orsýede baryp gaýtdy, düýn Hytaýa baryp gaýtdylar. Şo taýda tanyşdyryp otyrlar. Ä siz türkmen halky nä bärde oýlamaýaňyzmy türkmen halky bärde bir zatlar eder diýip. Hä? Türkmenistanlylar sizi barada ara siz adam hasabynda dälsiz. Hemmäňiz. Tapawudy ýok siz. Ünüsiňizi beräýiň siziň rakdan ölüň. Gyrylyp gidiň tapawudy ýok. Siz bara şu düýbünden düýbüni çöwürmeseňiz hiç zat bolmaýar. Gyrylyp ýataýyň türkde. Studentleriňiz iýmitim bolmasyn. Bir topar öwlüýalyk gonamçylyk köpelibersin daşary ýurtda. Türkmenistanyň hökümetinde iş satçy däl. Dutaryny oýnap ýörler. Sebäbi türkmen halkyny bular halk diýip hasap etmelidir. Halk diýip hasap etmeli. Indi şu taýda netije çykaýar. Bular kimiň arkasynda Türkmenistanyň hökümeti bolup otyrlar? Kimiň arkasynda kürsi alyp otyrlar? Türkmen halkyň arkasyndan. Türkmen halkyň äsgermese, türkmen halkyň öňüne geçmese, Türkmenistanyň arkasynda durmasa, ýalan at çykaryp arkadag diýip, arkaňyz dagmy siziň? Bizä dag göremzak arkamyzda. Produktalaryňyz gytçylyk bolsa. Çagalaryňyza pul ýetişdirip bilmeseňiz. Şu taýda. Ýöne şolar kürsüni saklamak üçin şu kürsüni başga birle bilen şu türkmen halkyň bähbidine işlemän türkmen halkyň her hili hakyny bozulsyn ýöne şolar aňyrky döwletler kömek etsin goldak bersin şu häzirki kürsüde oturan adamlara. Men size aýtjak bolýan zadym bu döwletden döwlet bolmaýar bu ýolbaşçydan ýolbaşçy bolmaýar. Sebäbi häzirden uje şu ýolbaşçy ogluny kürsä getirjek bolup bar türkmen halkyň bara öňünden kesip nemelerini başgalary berip başlasa Türkmenistan diýen döwlet ýitip gidýär. Siz şonam görüp otyrsyňyz. Ýöne siz şu taýda näme diýen kimi garaşyp otyrsyňyz? Rakdan ölýä diýip ünsüňiz berýäňiz. A biz siz Türkmenistan ölüp barýaňyza hemmäňiz. Türkmenistan ili ýitip barýara. Şo zatdan bara siz oýlanşmaýaňyzmy? Türkmenistan ýitip barýa how! Oýlanşyň-a türkmen ili! Türkmenistanlylar! Içindäkiler! MHM-iň işgärleri! Kelläňizi bir açyň ary! Polis işgärleri! Gullukçylar, esgerler, siziň ýurduňyzy bar-aý, parçam-parçam edip bölüp berip otyr. Şu taýda şo Berdimuhamedowlaryň tohumy otursyn diýip. Näme diýende size? Indi size ýüzlenip otyryn men. Woýennylara, miliselere, Hemmäňize, organ işgärleri. Siz şo zatlara bir netije geliň-ä. Bolýa, halkyň öňüne geçmäň. Siziň öz hak-hukuklaryňyzy ýitirip otyrsyňyz. Sag boluň. Indiki duşumyza çenli.